Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski şu hepde Russiýa bilen Türkiýede geçiriljek gepleşiklerden öň öz ýurdunyň territorial bitegüýligi meselesine hiç bir egişik etmejekdigini aýtdy. Gepleşiklerde Ukrainanyň ileri tutýan uğurlary öz ygtyarlyk we territorial bitegüýlik bolar diýip Zelenski 27 mart agşamy öz halkyna eden ýüzlenmesini aýtdy. Biz hakykatdan hem haýal etmeýän parahatçylyk kazanmagy çalışýar diýip olaýtdy. Munyň üçin inni Türkiýede ýüzbeýiz duşmagy mümkinçilik we zerurluk döretdi. Ukraina prezidenti sözüniň üstüne getirdi. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 27 martda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen geçirilen söhbetdeşlikde Moskwa bilen Kiýew arasynda geçiriljek gepleşiklere Ankaranyň beýimçilik etmegine razylyk berdi we atışygy togtatmagy, insanperwer koridorlar üçin has gowşert döretmäge çagyrtdy. Türkiýanyň prezident edarasy aýtdy. Ukraina we Rus gepleşikçileri gepleşikleriň ýüzbeýiz geçiriljekdigini tasdikladylar. Ýöne bu duşuň 28 martda ýa-da 29 martda başlajakdygy häzirlikçe belli däl. Esas ýok ýerinden goňşy ýurda goşun süren Russiýa 4 hepdeden gowrak wagt içinde Ukrainanyň hiç bir uly şäherini basyp alyp bilmedi we 20 martda Moskwa tarapyndan gollanýan separatistlaryň soňky 8 ýylda Ukraina goşunlary bilen söwüşýän ýerlerine Donbas sewtine berýän gollawyny güýçlendirmek niýetlerini aşarat etdi. Britaniýanyň harby aň togullugynyň 28 martda beren habaryna görä, Ukrainadaky Rus güýçleriniň ýerleşişine soňky 24 sagatyň dowamynda uly bir üýtgeşiklik görünmedi. Emma muňa garamazdan strategik porty ele geçirmek tagallalarynyň çägine Russiýa gün ortada Mariupolyň töweregine has köp ýer alana meňzet diýip habarda edilýär. Mariupolyň häkimi Vadim Boychenko Azov deňiziniň kenaryndaky şäheriň gumanitar betbaççylygyň bozgosunda durýanlygyny we onuň ilatynyň haýal etmän, doly evakuasiýa edilmeligini aýtdy. Boychenko şäherde takminan 160 000 parahat ýaşaýjynyň elektriksiz gawa gastyna galanlygyny aýtdy. 28 martda parahat ilaty evakuasiýa etmek üçin 26 awtobus getirildi. Ýöne Rus güýçleri olara ygtybarly geçerge döretmäge razy bolmadylar. Russiýa Federasiýasy biz bilen oýun oýnaýar diýip olaýtdy. Russiýa ýurduň beýleki bir näçe ýerinde hem Ukrainanyň esasy infrastruktura nişanalaryny bombalamagy dowam etdirýär. 27 mart güni giýişlik demirgazyk günwatardaky Volyn sewtinde bir newt bazasyna raketa zarbasy uruldy diýip AP habar gurulugy habar berdi. Ukrainanyň harby aň togullugynyň başlygy Kiril Budanov Russiýany Ukrainany demirgazyk we Günörtü Koreýaly iki bölege bölmek finansygyny aýplady. Basyp alyjylar basyp alynan ýerleri ýeketek döwlet guruluşyna getirmäge we ony garaşsyz Ukraina garşy goýmagy finansiýarlar diýip Budanov 27 martda Gorunmak ministrliginiň ýerden beýanatyny aýtdy. Ol Ukrainalılar tarapyndan ýaýwanlandyryljak partisançylyk söwüşleriniň bu hilmeýilnamalary puja çykarjakdygyny hem sözüne goşdy. Luhanskdaky separatist lideri 27 martda bu sewtin ýakyn wagtda Russiýa goşulmak goýunça referendum geçirmeginiň ähtimallygyny habar berdi. Bu Russiýanyň 2014-nji ýylyň martynda Krymy basyp alandan soň geçiren referendumuna meňzeş ses berişlik geçirmek niýetinden habar berýär. Wagtlaýyn basylyp alynan sewtlerdäki galp referendumlaryň ählisi boş we mansyz, olaryň kanuny güýji bolmaz diýip Ukrainanyň daşary işler ministrliginiň medeniýet sekretary Oleg Nikolenko aýtdy. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski 27 martda Rus jurnalistler bilen söhbetdeş bolanyny öz hökümetiniň bitaraplygy eglan etmek we Russiýa howpsuzlyk kepilligini hödürlemek barada oýlanjakdygyny aýdyp öňhe maýdan sözlerini gaýtalady. Bu Ukrainanyň ýadyra ýaragsyz bolup galmagyny hem öz içine alar diýip Ukraina lideri aýtdy. O jurnalistlara bitaraplyk meselesiniň we NATO'dan çeke durmak barada alalaşyň Rus goşunlary ýa-da çekilenden soň gurnuljak referendumda Ukraina saýlawçylarynyň garamagyna goýulmalygyny aýtdy we ses berişligiň goşun çykyp gideninden soň bir näçe aýyň içinde bolup biljekdigini bellädi.